Gepleyer Azatlyk Radiosu, habarlar gündülüğü gepleşigine başlaýarys. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollar rekord derejäge ýetip, geçen hepdäniň aýagyndan başlap Aşgabatda $1 8,5-9 manat ağırlygynda satyldy. Azatlyk Radiosynyň yerli tinçileriniň maglumatyna görä, dollaryň narhynyň artmagy geçen hepdäniň ikinji ýarymyndan başlapdyr. Geçen hepdäniň ortalaryna çelini dollaryň gara bazardaky narhy ençeme aýlap 7 manat töwereklerinde saklanypdy. Emma bir näçe günden bäri dollaryň bahasy gitdigiçe artýar diýip atandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Gepin gerdişine görä ýatdatsak Türkmenistanda 2009-njy ýylda geçirilen pul reformasyndan soň 5 ýylyň dowamında dollaryň hökümet kursu bilen gara bazardaky narhynyň arasynda hiç ýyly tapawut bolmandy. Ýagny dollar manada görä gatnaşygy 3,5 manat derejesinde saklanypdy. Munyň netijesinde 2009-njy ýyly çelini ozal giňden ýaýran dollaryň gara bazary diýen sowda öz-özünden ýatyp galypdy. Emma 2014-njy ýylda hökümetiň öz alys-salys nokatlarynda dollar sowdasyna her türlü gadagynçylyklara girdip başlamagy, soňu bilende dolly toktatmagy ýurtda gara bazaryň täzeden janlanmagyna getiripdi. Türkmen hökümeti we mediasy ýurtda dollaryň bahasynyň gitdigiçe ýokarlanmagy bilen baglylykda ýylat köpçüligine häzirlikçe nähildir bir düşündürüş, umuman hiç ýyly maglumat bermänilýärler. Emma Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri muny Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagtlaşdyryp bilýän maliýe teristleriniň möçberini şu aýyň başynda girdilen soňky çäklendirmeler bilen düşündürýärler. Täze düzünlere görä daşary ýurtlary sapar edýän Türkmenistanlylar bir gije gündiýiň dowamında özleriniň halkara bank kartlaryndan diňe $100 möçberinde puluny nagtlaşdyryp bilýärler. Öň bu çäk $250 barabardy. Yeri gelende ýatdatsak Türkmenistanda dollar sowdasynyň resmi ýagdaýda toktatylmagy bilen halkara bank kartlary daşary ýurtda sowda edýän we okuyan Türkmenistanlylaryň manadany dollar çalışmak üçin hödürlen ýeke-täk çykylgysydy. Daşary ýurtlara gatnap sowda edýänler plastik kartlaryndan puly nagtlaşdyrmagyň gaty amatsyzdygyny, köp bankomatlaryň kartlary kabul etmeýändigini hem gurrun berdiler. Indi-de $100 çäklendirmesi. Şu sebäpli sowdagärler ýany bilen nagt pul alyp gidenini gowurýarlar. Dollara artan talap hem dollaryň gara bazardaky narhyny ýokarlandyrdy diýip Azatlyk Radiosynyň adynyň efirde tutulmazlygyny soran çeşmesi gurrun berdi. Galy bersede soňky özgertmeler dünýädäki energiýa teristleriniň bahalarynyň pesilmegi sebäpli Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwründäki iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan. Şeýle-de 1990-njy ýyllardan bäri üpçün edilip gelinen mugut kommunal hyzmatlarynyň ýatyrylan döwrüne gabat geldi. Angliýanyň Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça eksperti professor Luka Anceski bu ýagdaýlary nazara alyp Türkmen rejiminiň saýlap alan ykdysady ýolunyň ýyraň atyp başlandygyny aýtdy. I mean, the unsustainability of this economic management is becoming very evident. Türkmenistanyň ykdysady modeliniň durnuklulygy gowşap başlady. Bu da hökmany özgertmelere getirer. Pikir edip görüň. Hökümet bir tarapdan mugut hyzmatlary ýatyrýar, beýlik tarapdan da golf meýdançasyny açýar. Bu eýýäm çenden aşa awtoritarizm bolýar. This is becoming super authoritarian, Ýokarda hem belleşimiz ýaly Türkmen häkimetleri we mediasy beýan edilen ýagdaýlar barada maglumat bermän. Tersine, ýurdun ykdysadyetiniň bedew wady bilen özürýändigini aýdyp, gazanyldy diýilen üstünlikleri tasdiklaýan uly sanlary getirýärler.